Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bu ýene dene giýje ýary. Şol bilen bir meseleni aralyp maslahatlaşmakçy bolýan. Ol hem biziň ýanky Türkmenistanly ýaşlarymyzyň we iş öläp emme Ukraina çykan yurtdaşlarymyzyň ykbaly bilen baglanyşykly boljak. Bilşime ýaly 2022-nji ýylyň 24-nji fevralyna Orsiýet Ukrainanyň üstüne çözanna şo taýda Ukrainada işläp we okap beren Türkmenistanly ýaşlar, oglanlar, gyzlar ýa iş öläp şo taýda işläp beren orta ýaşly biziň yurtdaşlarymyz mejburi halda Ukrainany terk etmeli boldylar. Näme üçin? Sebäp uruş turdy. Ondan olar okun aslına galdylar ýa bombaň aslına. Şol döwür 22-nji ýyly ýadyňyzda bolsa-da iki çykyş edipdim. Şol Türkmenistanyň özüň hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar toporuna ýüzlenip biziň halkymyza eýelik edin. Şol uruşda galdy. Ýurda alyp gidin. Emme şolary samolyot uğradyn ýygynyň ýa biletlerini töländi. Ene Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçisi bir şaýlygam şolara kömek etmedi hiç birisine. Ýene de onsoň özümiz birek kömek ýardam edip beni sağ bolsun bir topar ozallan Ýewropada ýaşap beren ýigitlerimiz bardy. Men atlaryny tutup oturmaýyn. Ene şolar kömek etdi. Ýanky Ukrainadan bosup Polşa çykan türkmenlerimiz bar. Ýanky Germaniýa geleller bar. Başyna man alyp çykarlar bar. Yaradar bolup gelellerim bar. Şuların hemmejigine özümüz bolup birek gollaw kömek edip şolary ýerleşdirdik Ýewropada. Ýerleşdirdik diýip elinden tutup ýerleşdiremler. Şo taýda ýaşap beren yurtdaşlarymyz kömek etdiler şolary ýerleşdirmäge. Biz bilen jaňlaşyp edip bir topary özü çykyp gitdi. Biziň habarymyzam ýok. Otak müňlerçe adam bosgun boldy Ukrainadan. Ýewropanyň ähli döwletine diýen ýaly bar. Ýöne esasy şol bosgunçylyk bolan döwri Polşa bilen ýanky Germaniýa çykdy. Türkmen yurtdaşlarymyz. Bir bölegi Angliýa giderlerim bar, bir bölegi hana Niderlandda, bir bölegi Şwesiýa çykarlarym bar, Daniýa. Garan şu Ýewropa döwletleriniň hemmesine diýen ýaly Ukrainler nira bosgunçylyk eden bolsa şolaryň içi bilen biziň türkmenlerimizden çykdylar. Indi bolýa. Ondan bäri fevral aýynyň şu aýyň 22-sine 24-üne 4 ýyl boldy. Şol ýigitler, şol gyzlar hiç kime azar beýdar bermän. Baran ýurduny iş tapyp, işläp, salgydan töläp ýaşap ýördiler. Şol döwletleriň hökümetlerim ýagdaý düşündirip aýdamyzdan soň bolýa biz şular Türkmenistana uğratmaly. Öňde soňda ýene de ýygyna Ukraina dolanyp barsalar, Ukrainada okawyny dowam etseler, işin dowam etseler, biz şoňa razy gelsin, hany işleseler päsgelçiligimiz ýokdy. Şoň üçin bulara şu taýda beýleki Ukrain halkynyň wekillerine ýa milletine ýa garażdarlaryna berilýän ýeňillikler biziň türkmen garażdarlarymyza da berildi. İşläp ýörler. Ene 4 ýyl boldy ýene sanlyja günden biziň ýurtdaşlarymyzyň Ýewropa çykyp işläp ýörler. Hiç kime bilen minnetem ýok, hiç kimden bular dilegçilige medanat, hiç kime bular ýüzem tutanak, öz gözarany bilen ýaşap, işläp hem okap ýören ýigitlerimiz, ýaşlarymyz bar, oglan gyzlar. Indi bu siýasat üýtgedi. Ýewropa bileleriniň ýa birleşiginiň çykaran karary esasynda şol ýanky direktiwa boýunça Ukrainadan uruşdan bosgun bolup gelen adamlaryň 2027-nji ýylyň mart aýyna çelli Ýewropada ýaşamagy hukuky we mümkinçiligi bar. Beýdine Ukrainanyň garażdarlaryna degişli. Galan şol döwürde Ukrainada ýaşap beren beýleki döwletleriň, milletleriň wekillerine düzgün degişli däl. Şonuň üçin Ýewropa döwletleriniň ýol başçylary şol sany Şwesiýanyň indi şol
yani urusturana bärik gelenler var. Indi siz öz ata watanynızda Türkmenistan şoňa dolanyn siz Ukraina garajdan däl biz siz saklamagy mümkinçiligimiz ýok diýip aýdypdy. Ol edilýän iş men görüp oturum soň aýdýar. Indi näme bolýar? Ozal urusturana öz halkymyza ol özüň hökümet diýip atlandyrýan guramaçylykly jenaýatkar topar eýelik etmedi. Şol oglanlar kimse özü, kimse biriniň kömegi bilen, biriniň ýol görkezmegi bilen, biriniň el tutmagy bilen şey diýip öz güzerany özleri dolandyryp. Indi bu nidine gaýtmaly. Idine nira Türkmenistana. Indi o taýda näme bolýar onu maýdy. Eýem bir çeti bary ugrady da idine Ýewropa döwletleri çykaryp başlady. Bulary indi Aşgabatda aeroportda garşylap, şu gelýän ýaşlar ölüň soragyna diýerler. Nirde boldum şunça ýyllap, näme işledin, näme üçin pasportyň möhledi ösdi. Indi sen pesinden 3 ýyl bilen 5 ýyl aralygyny daşary ýurda çykmak hukugundan mahrum bolýan diýip meni peçat urýar pasportyny. Ine Türkmen hökümetiniň öz milletini, öz halkyny edýän goşa durmak üçin näki kömegi şol. Indi pikir ediňe. Bir adamlar bärdi, hem okap hem işläp ýörler. Ýewropada aýlyk orta hasapdan alayly şular elini men almadym diýene 1500 euro bilen 2000 euro aralygyny aýlyk alýar biziň şol ýurtdaşlarymyz ýurdun daşyna çykarlar. Köprak alýanym bar. Men ýöne ortaça hasap çykarýar. Indi şular şu gazanjynyň mahrum bolup ata watanymyza dolanmaly. O taýda da kän tölense olum iş tapsam, para berip girdin. Kän tölense aýlygyň $150 diýip maňa habar beripdi. Indi bu dolanjak ýaşlar nerede işlemeli? Nädip ýaşamaly, nädip gözeran dolandyrmaly? Indi gaýdyp şulary 3 ýyl, 5 ýyl aralygyny ýurdu terk etmek hukugundan mahrum. Bir düzgünü näme üçin gaýdyp ýola goýýar? Indi ştaýda bir işhanalar bir işlemeli, mesela bir käri boýunça üpçün etmeli borçlar bardy. Şolu bardy, durup geçelim, dile geldi, bile geldi diýişýär. İlçhanlara näme niýet bilen açylýar? Islenlik döwletde. Meselem şu Polşany alyr, Germaniýany, başga bir döwlet alyr. Şu döwletlerde Türkmenistanyň wekilçiligini üpçün edýär şolar. İlçi hökmünni. Türkmenistanyň wekili şol. Ene şo gorama, şo edara, şo ilçi ýemesi bilen, aparaty bilen şol eger oturan ýa-ni döwletine Polşa bilen Türkmenistanyň arasynda näme gatnaşyklar bar, medenimi, ykdysadymy, başga bir zatmy, şular ýaly düşnükçilik barmy? Şonu oturup çözmek şolaň borjy. Ýene-de bir borjy bar şol ilçilerin etmeli, borjy. Ol daşary ýurtda kynçylyga düşen ýurtdaşlarymyza ýa-da Türkmenistanyň grajdanlaryna, watandaşlaryna şular gönüden göňül kömek etmek niýeti bilen şo taýlarda ilçihana açylýar. Indi biziňkiler geldi aýdaly şu mesele, şu duran mesele Türkmenistana dolanmak üçin bulan elini hereket edýän pasportym ýok, oň möhledi öçüp gider. Haçan öçdi? Hana şol Ukrainada uruş turanlar. Indi şolaň pasporty öçmediligi üçin şol Ukrainadaky Türkmenistanyň ilçisi alada etdimi şol adamlary ýa ýokmy? Ha? Edene ýurtdaşlar. Diýmek olar şo taýdan mezur hala çykyp gelmeli boldy. Çykyp gidenden soň bilýärler olar haýsy şäherde, haýsy institutda, haýsy universitetde türkmen ýaşlarymyz okap ber. Haýsy birine eýelik etdi bir ilçihana. Eger ýok. Onsoň diýmek bular Ýewropa gelip ornaşansoň işleri var. Bular ýemesi möhredini uzaltdylar. Hana 3 ýyllap eýýär 3 ýyl ýarym. Indi mundan agyrda biz şu mümkinçilik ýok, watanyňyza dolanyň diýip. Indi bular ýa-ni gaýdyşmalar $1,500 $2,500 ýewroçel aýlyk alyp oturan oglan gyýlar Türkmenistana barp näme daş kemirmeli? Nädip ýaşamaly bular? Nädip okamaly?
Ne? Aeroportda şolary hemmejin yekeme saklap ölüň soragyny berýärlerdi. Jana da aýdyp durlar aşawatda. Ýaşylyny şolary ýaly ýagdaýa düşdi. Hana sen orada näme üçin sorag edýän? Sen Ukrainalara kömek etdiňmi diýe. Oý elbetde eger Ukrainaň içinde okan ýaşan bolsa kömek eder. Hökman ol elini ýaragal Ukrainaň tarapyna görüşmek ýa söwüşmek gerek gal. O da Türkmenlere. Türkmen ýaşlamy. Hiç bolman şol eýesiz galan studentlere birek öýüne çagyryp duçarak berýärler ýa elinden gelen bäş saýdyny kömek edýär. Indi şonun bilseler, ene sen Ukrainalara kömek etdiň diýip bular jazalandyrylýar. Bina hil görürüm bolýar. Ukraina kimin üstüne çözdi? Gelin şondan başlaýdy. Ukraina hiç kim toprağını basmak için hiç bir devletin üstüne çözüna, şun üstüne çözüp gelinenden son şolara gaýta bolýar, mene gany kuwaty Ukraina halky. Indi şu iki odyň arasynda galan biziň türkmen ýaşlamyzyň ene düşýän güni şu. Ýurtdaşy maňa sora berýär şu ýaşlar biz nädip gün görmeli nädip hereket etmeli. Biz garyp bilersmi Ýewropada haýsam bolsa bir ýolla bilen ýa hökmen biziň ýyzymyza dolanmalymy diýe. Indi şu taýda bir topar ýerden şoň hepden içinde 4-5 ýerden habar gelensen men şunu jemläp emmesin bütün şol halkymyza ýetireni baýdy öti. Etmeli zadyny ennete şu döwletler çykmaly diýse, eýem 99 göterim şu taýdan çykaýmaly. Ýöne nirä gitmeliýen sorag bar şu taýda. Siz pasportuňyzyň berilen döwleti ýa haýsy döwletiň grajdany bolsaňyz Türkmenistana dolanmalymy ýa soňky döwür şol 20-nji ýyldan soň Ukrainadan çykyp ştat gelen döwletiň ýyzymyza Ukraina gitjek mümkinçiligiňiz barmy? Ene şonu bilip goýmaly. Siz özüňiz saýlamaly. Şunu sizi deport edýän döwletiň elçixanasy migrasiýon gullugyna baraňyzda aýdyp bilersiňiz. Bağışlan, men size gelemde Türkmenistanyň göni gelemek, men Ukrainada okap berdim, işläp berdim. Şo taýdan geldim. Men ýyzymy Türkmenistana gitmek islemek, o taýda açlyk, horluk barsagam mene siz Ukrainalara kömek edip oturan ekanyz diýip bize jenaýat ýönkap türmelerden çykarjak. O jazasam bar. Şeý diýip düşünürip aýdyn migrasiýon gullugy onu sizi şo taýda eýýär bir mümkinçilik bar. Men garantiýarym diýip aýtman, ýöne mümkinçilik bar. Sizi Ukraina gelen ýerinize uratmak. O taýda uruş gidip dur. Özüňize gereňiz saýlan ýaşlar. Ya uruş gidip duran ýurtda gidip ýaşamaly, işlemeli, okamaly şo taýda. Ya da ol ahir zaman gopup duran ata watanymyza gidip şo taýda gulçuluk etmeli. Siz haýsyna iradi bolsaňyz, şonu özüňize saýlan. Ikinji ýagdaý bar. Ýewropada nädip galyp bolar? Egerde size iş berýän firmaň başlygy ýa ýol başçysy öz adynyň arda ýazyp migrasiýon gullugy ýüz tutsa, plani ýa plani. Ene şunça ýyllar men elimde işläp otyr. Aýlyklary şunça salgydan töläp otyr. Şu adam biziň döwletimiz üçin bähbetli. Şunu şu taýda galdyrymaňyzy sizden haýyş edýänlik. Migrasiýon gullugy ýüz tutsa, ene bilen size bir peýda. Onu da käbir adam galyp biler. Ýene-de bir ýagdaý bar, olum ýaşlarda görnüpdi, o studentler içiňizde öýlenmediňiz, ýa durmuşa çykmadyňyz bar bolsa, onu şu ýaşap oturan şu marky Ýewropada ýaşap oturan döwletiňiziň grajdalary bilen nikah barlaşsaňyz, onu siz galyp bilýäňiz. Ýa ýuridik taýdan ýa-ni düzelýän dokument. Oňa hiç kimin garşylygy ýok. Ene şu üstady men görüp otyn, şonun size ýaşlar maslahat berýär. Ýöne siz şu ýurdu terk etmeli bolaňyzda da terk etjek ýurduňyzy saýlan. Ya Türkmenistana gitmeli, ya da şol çykyp gaýdan ýurduňyz bar, Ukraina gitmeli. Migrasiýon gullukda şunu görleşip görüm, şo taýda adamlar hökmen gepiňizi dinlemeli bor. Onsoňam ýene bir zady men size ýuridik normany aýdyp berýän.
siz kollektivni arda yazıp bir tutmak gerekler. O kollektivni seredilme. Ine men plani. Men ardamy ýazan migrasiýon gullugyny, men deport etmem, men şular ýagdaýym. Ýok, bu 5 adam, 10 adam gol çökýär, barýar. Ýok. Bärde olar ýaly kanun, olar ýaly düzgün işlenek Ýewropada. Her bir adam personaly öz adyndan arda ýazmaly. Öz ykbalyny öz çözmeli. Şonu gaýrat edin dep baranyzda düşündirin. Innäme bar? Inne doz nesibeňiz çekip watana gitmeli bolsaňyz, bararsyňyz, görersiňiz öz gözüňiz bilen o gülýäli ýurdumyzy, ol haramzadalyny nädip dowzaky öwrenni. Görersiňiz, elbetde. Siz meni Ýewropada ýaşan näçe ýyllap, Ýewropaň düzgünini gördüňiz, Ýewropaň halkynyň ýaşaýyşyny gördüňiz. Bulan hemme şertini gördüňiz. Sosial şertler näçeli, siyasi şertler, ykdysady şertler. Adamyň näet bärde nähil gymmatlygynyň bardygyny. Innen baryp siz şo taýda başlaň weli ata watany dolan gulgyrnak ýaly şertde ýaşadylmaly. Ýaşarsyňyz. Ýöne menne sorag bar size ýaşlar. Siz şolar ýaly durmuşda ýaşamaga kaýylmy ýa ýokmy? Ine gördüňiz de balyaly durmuş. Şumar hiç iňiziň gidesiňiz gelen ak Ýewropadan çykyp iýdiňiz. Aýlyňyzdan beterlik güllüňizem hana 4 ýyllap ýaşap ýörsiňiz. Hiç bir siyasi işe de goşulanlar, onamay deýilse. Hiç biriňiz gelip ýaşaly şu watan üçin näme kömek etmelini, menem şu taýda bar gel, menem ýaş olun ýaşyr gelecek bilinki bir näme kömek edilip biriňizden bir tutaňlar. Ýöne sizin köpüňizde biz kömek etdik. Bolýar, men size gyzalyk bermeýin, absolut o gyzalyk beriljek yer däl, wagt däl, tema däl. Siz indi ýurda dolanyp barmaly. Indi hazan oran ýurdumyza. Ondan siz şo taýda 3 ýyllap ýa 5 ýyllap sesini çykarman, jynkyny çykarman oturjakmy? Ýa-da şu Ýewropada kyýal durmuşy gurmak üçin, öz hak hukugyny üçin görüşjekmi ýa-da hereket etjekmi diýen soragy men size berýän. Ene şu soragy bilenem siz ýurda dolanarsyňyz. Hala İslam o taýda o beýlekliň ýalakalyň edişýäl aýagyna ýykylyp ýaşan, onu da ýaşap bilmersiňiz. Siz ýa Ýewropany gören adam. İçiňiz bıjyklar durar, ýüregiňiz ganaglar. Ýöne öz hak hukugyňyz üçin, öz gelecegiňiz üçin, öz çağlaryňyz üçin, öz enatalaryňyz üçin görüşmäge inne bir gaýrat tapyň millet. Ýaşlar men size ýylanýar. Gelecek ýurt, döwlet, millet sizinki. Şol toprağın aslında ummasız baýlyk bar. Sizden öncek 100 nebere yeterlik baýlyk bar. Ýöne barın şoňa eýelik edin diýen men size. Haçanaçel öz kölegaňyzdan gorkup, ürküp we bokup gezjeksin. Şeýçek bolsaňyz, onu türkmeniň bir sözi bar. Agyryňa çydatan müň ýaşa diýen. Menem size şonu aýdyp biljek. Başga berjek maslahatym ýok. Bir yurttaş hökmünde, bir vatandaş hökmünde. Siz kıyın güne düşen ýagdaýyňyz elimizi uzatdyk. Özümiz tanışlarymyzyň üstü bilen bilişlerimizin şol döwletleň guramalaryna ýüz tutdyk. Siz bilýänem dersiňiz köp zat. Ordatlar aýdylyny agam etdim diýip. Ýöne indi siz ýurda dolanyp barýan. Indi o taýda da ýene ýorgun bir ýatjak bolsaňyz, onda siz hemmäňiz boş. Şol durmuşa gul bolup, gyrnak bolup ýaşamagy şol durmuşa siz münasibatymlar. Ýewropadan soňra barp şo taýda şeýdip ýaşyr, güni berjek bolsaňyz, ýaranjaňlap ýa garanjaklar. Onda borluk oturdy. Onda biz millet hem däl, men şonu aýdyň. Bagyşlan azydyr, agyrdyr, ýöne şu hakykatda. Şoň üçin ene ol aňyrky, ol özüni hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topardan hiç biriňizde haray ýok. Bolmany, ýok, bolmadym, onu men size aýnyda görenýärler. Ana bolýan bolsa näme aşgawatda şeýdip hasap alýar. Nädip sizin bagtyňyz garaldy botylar. Pasportyňyzy kesetçilik goýup. Ha? Ene sizin ornuňyz, ene sizin millet derejaňyz, ene sizin altyn asaryňyz, hana sizin arkadaňyz, arkadagy serdaryňyz, hemme ene hem ähli bir hajatxanada içinde kaldım. Ene halkym, ene ýaşlar men size şonu aýdyp biljek. Başgaça men size şu taýda edeýin näme de kömek edebiljekler.
Ýöne men eger degişlilikde ene men şutaýda okak gaýtdym ýa okum emedip gaýtdym men ýygyma dolanmak mümkinçiligi barmy? Şuňa bir esasly kömek edip berin Ukraina tarap bilen habarlaşyň diýsen maňa uradyň telefonuňyzy men şo taýdan edip haýdy şäherde Kiýewden başga bir ýerde Harkowa barar ýalylar onu görüp dursun türkmenleriň köpleş Ukrainaýa öldüre weýran o şäher Kiýewem hana şu mahal ene bolup duran ýagdaý ışykly öti 1 milyon golaýardy. O taýda da näme boljak belli däl. Ýöne näme bolsa da men şo taýda Ukrainada ýaşajak gerek bolsa volontier bolun ýa sanitarka bolun, sanitar bolun, medbrat bolun. Şo halk näme çekgen bolsa menem çekmä rady diýip özüňiz karar berdiňiz. Hana Ukraina men zaňlasaýyn barýa şolar ýaly adamlar ozalam çykyp gaýdan döwleti şol. Şeýle ýygyňyz barmagy. Ýöne baran gününden men size iş tapaýyn ýa iş bilen öpçüne deýän sözü men size berip biljekler sebäp Ukraina halkynyň özüniň hana ýagdaýyny görüp otursun. Biz olara kömek etmeli. Başardyk. Şonu aýdaýyn. Ene ýaşlar zaň etdiňiz näçe güllap konsultasiýa soradyňyz. Berenim bar konsultasiýa aýtdan sözlem bar. O ýöne çenden aşy halkymyz şumal deport ediljek bütün Ýewropadan. Ene şo Ukrainalarym şo direktiw boýunça uruşdan basgyn bolup gelenler olana möhleti 2 ýylyň 27-nji ýylyň mart aýyna çeldi. Alaýyk bir ýyl wagt bar. Bir ýyldan soň olaňam akbar näme boljagy belli däl. Olaram ýygyny uradylar belki. Ana aýdyp otyryp Polşa hökümeti Germaniýanky, beýlekinki, Şwetsiyada da şu gurulmalar bar. Hani ýigitler gidinde wataňyzy goran diýip. Denalar zat diýenak, ýöne ýigitleri diýip, ol Ukraina halkynyň garajdarlaryna. Ine olum bar. Şoň üçin çözülmän ýatan meseleleň toplumy bolu, ýöne şu taýda bir ýeme diýerler. Her adam öz agyran ýerini tutar diýär. Bizim agyrlykly ýerimiz şu mahal ýygyny Türkmenistana deport edilmeli ýaşlamaly ýurtdaşlar. Gör bak 4 ýylda bular ähli eden arzularyna bir günde puja çykypdy. Näme üçin? Şu haramzady hökümetiň öz etmeli işini, borjyny dogry dürst ýerine ýetirmäligi üçin. Men şu taýda Şwetsiýadan çykyp baraýyn Germaniýa me ýene bir şu taýda pasportum ýetdi. Men şu taýda Şwetsiýanyň ilçihanasyna baryp aýdýan, men pasportum ýetdi ýa gaçyrypdym ýa ýetiripdim. Şu taýda ilçi 3 günüň dowamyny men elime täze pasport ýazyp berýär. Hükmen bolaýmaly rezerw pasport ilçihanada. Näme üçin türkmeninkide ýokşol? Näme üçin gidip şu pasporty Türkmenistandan almaly adamlar kösen? Bir düşünüň äsem aklyňyza aýlanyň. Gidende de çykdyjy, baranda da çykdyjy, ýene bir ýerine çykjak bolsaň ýene de çykdyjy. Sizi goýun soýanýar soýup otyrlar. Çöpler bular milletiň depesine. Size meni biraz aklyňyza aýlanyň ýurtdaşlar. Başgaça ýol ýok. Ya görüşmeli ya ölüp ýitip gitmeli. Dünýäde ýitip giden döwlet adamy şoňa şelliýär millet. Bilen biri bor. Eger öz hak hukumy üçin görüşmejek bolsa. Wala men uzağa çekip oturmaýyn. Oturun, görün, dinlän. Her biriňiz özüňize gerek netijeni çykaryp ýurtdaşlar. Sag oturun, saglyk görüşelim.